Salam Mehriban ağlalam, hem de kanalımın mihmanları. Minne şu L'Oreal alacağının örülüşünü şun videomda size görkezmekçi. Oğuduncu, hüttüşçü, iki tarafıma oğuduncu, ahqaraq tapaqlar bilen örülü. Men bu alacağın tatını aldım. Onun ödüm tapaqlarını görüp, neçe tapaqdan örülünlüğünü görüp, örüp görümoq. Açık gördüm. Nehil örülüşünü. Häzir şonu size de görkezeydim. Antatjak. Oğuduncu, başka tapaqlar ulan saňydan bola. Hüttüşçü. Eline taksaňam ya bir yerik biriktir seni. Hüttüşçü görüp aldım. Özüň görseňem bolýan tapaqlaryny işmeli, bir giden işi var şona idine degen ok. Şoň üçin näme öwrenýän hemem. Size de görkezeydim şu alacağını aldım. İpesilçe uduyuncu. 40-80 santa var. Häzir başlaýym. Men şu L'Oreal tapaq aldım men. Gysgaçyk her hilede örüp gördüm. Ahyrı insanlar da ne örülüşüne düşündüm. Näse de görkezeyim. Bu alacı üçin bir de 6 tane tapaq gerek bolýar. 4 tane ak, ne 4 tane ak tapaq, 2 tane qara tapaq. Ýogynylygyny, inçeligini onu özüňiz nähili size gerek bolsa şoňa sarlap bilýäňiz. Inni näme etmeli? Men şu wagt öňkü näme denimi bulaşma diýalyp dup aýraýyn. Dün batam tuğuladym, tırnaklarym görür ýaly. Borla, siz onu seyretme. Inni alacağın naqşı doğru gider ýaly. 2'ye bölýäs, her bölegimizde dänim 2 ak bir gara bolmaly. 2 ak bir gara çepde, 2 ak bir gara sagda. Inni başlaýas. Şu garalarym 2 agyň arasynda bolmaly. Şu ýerini ütüp etmeliler. Inni sagdan başlaýas. Ak tapa, iň ýokarky ak tapa alýas, garany aşağı basýas, agyňa maşadan geçirýäs. Çep tarapdaky tapaqlara goşýar. Inni bärde iň ýokarky agy alýas, garaň aşağı basýas, 2 agyňam aşagydan geçirýäs. Sağ tarapdaky tapaqlara goşýas. Inni her tarapda da 2 gara ýokarda bolýar. Inni ýankyşy gidişimi diýaly dowam edibermeli. Agy aşağı basýas, ikinji agyňam aşagydan geçirýäs. Arasynda da şeýle bir teklap durum. Inni çep tarapdaky. Munno 4 tapaq bolýar-da, şoň üçin bir tapagy bas, iň ýokarkyny alýas garany. Birini basýas, ikiňem aşagydan geçirýäs. Inni sağ tarapdaky tapaq iň ýokarkyny almaly her gedek. Iň ýokarkyny alýas, basýas, ýanynaky garaňam aşagydan geçirýäs, tarawa goşýas. Çep tarapdaky tapaqlara goşýas. Inni munna iň ýokarkyny alýas, aşağı basýas, bir gara bir agyňam aşagydan geçirýäs. Şu örülüşde dowam ediberiň. Inni iň ýokarky alyas aşağı basýar, ýanynakyny muňum aşagydan geçirýäs. Inni çep tarapdaky iň ýokarky alyas, garany basýas, birini basýas, ikiňi aşagydan geçirýäs. Sağ tarapdan iň ýokarky garany alyas, basýas, bir alýas, çep tarafa geçirýäs. Sağ tarapdaky garanyň ýanky diýişimi bir agy basýas, 2 tapagyň garaň aşagydan geçirýäs. Sağa goşýas. Ine eýem naqşymyz ýüze çykyp başlady. Sagdaky iň ýokarky agy alýas, iňeme sypçyk çeki berse. Iň ýokarky agy alýas, ýanyna agy basýas, garany galyrýas, çep tarafa geçirýäs. Arasynda da şeýdipçik durmaly, barmaklaňa bilen. Inni çep tarapdaky ýokarky agy alýas, ýanyna agy basýas, bu ikisiniň aşagydan geçirýäs, ine şu geçiren tapagymyz bäri goşýas. Inni munna 3 boldy, munna da 3 boldy. Ýöne şu sağ tarapdaky tapagy geçiremizdi. Ine iň ýokarky agy alýas, garany basýas, agyň aşagydan geçirýäs. Şundan näme 2 bolup galýar. Sağ tarapymyzda, çep tarapymyzda bolsa 4 bolup galýarlar. Ol şu alacağın gidişinin uğru. Şonyalı bolaýmaly. Ene.
Inne ağalyas, qaran basyas, ikaňa maşanyň geçirýäs. Sapaklan yerini ütgöt, men şeýle şulurdyna gitsen, alaja odanca alaja örülüp gider. Bir wada hayal edersiňiz, eliňiz enne gitdiçe çal örülýär. Yerini basyas, ikiň aşagyna geçirýäs. Şonu barak, niye hiliraksiz şeyles nimetdiňizçe sapaklaňyz, iteklediňizçe sapaklaňyz gyşyrak bolýar ýa-da gönje bolýar. Bunu dokan adam eli ow düzülenne gönje gitdiýär. Meni tek bunu gitdirip bilen bir tarafa gyşarýar. Inni iň ýokarky agalyas, garan basyas, aňa şanyň geçirýäs. Iň ýokarky agalyas, garan basyas, ikaňa şanyň geçirýäs. Şon haýsy elin gatrak çekden haýsy tarafa şon ýaly bolýanyrda elbetde. Ýöň örük göremek bulalajany. Ine bir garan alyas, iň ýokarky garan alyas, ağa basyas, ikinji aňa şanyň geçirýäs. Ine. Benim şu aset bilen öwrenmek ýör. Şeýdip diňje şeýdip çekip dursaň, ana gönje de bolýan ekeni. Ne, şunu ýaly. Iň gara kynalyas, birini basyas, ikiňe maşanyň geçirýäs. Ana çykka. Sekretinem öwrennik. Ana. Mehriban agalam hemde kanalymyň mehmanlary. Benim däl ekeni. Ne? Mehriban agalam hemde kanalymyň mehmanlary. Etdiler bolmy? Ya bir mitçik. Etdiler bolmy. Inniki videolamda görüşýänçek hoş sag bolun.